Zenarlara görkezilýän zorluklaryň soňuna çykmak barada halkara hereketin bellenýän gününiň öňü syrasyna Azerbaýjanyň prezidenti Ilham Aliýew resmi sapar bilen Türkmenistana geldi. Haramdagyň zenarlara äsgermezlik, gedemlik we öwey göz bilen garaýanlygyny bütün dünýä bilýär. Şu sebäbe görä-de garşylaýanlaryň arasynda Bayır hanymyň, ýagny ýurdun ilkinji hanymynyň bolmajaklygyny anyk bilýän daşary ýurtlular Türkmenistana ýekelikde gelýärler. Elbetde öz döwründe atasy SSR-iň Ministrler Sowetynyň birinji orunmasary bolup işlän Aliýewiň maşgalasynyň ilim bilim we medeniýet derejesi sütemdir zorluk günnölük ullanylýan ayal türmesinin sakçısı bolan adamın doğmasının kızın hat yokarda durýarlygyna hiç bir şek şüphe yok. Edýän ähli saparlaryny öz maşgalasyny ýany bilen alyp gidýän Ilham Aliýew bu gezek Azerbaýjanyň baş hanymy Mehriban Aliýewany Bakuda galdyrmaly boldy. Prezidentlige geçirilen ähli saýlawlaryň hiç birisinde de Türkmenistanyň Bayır hanymynyň kime ses berenligini görkezmek Türkmen metbugatyna başartmady. Tasdiklanmadyk habarlara göre ol zenan Londona sürgüne uğradylypdyr. Çeşmeleriň tasdiklamagyna göre ir döwür, ýagny stomatologik merkeziň başlygy bolup işlän döwri Haramda öz göz institutuny medsestra ýagny şepagat uýasy bolup işleýän Marina adly gyzy özüne oşadyrnyk içinde ikinji aýal edip alýar. Marina Haramdagy Larisa adly gyz dogurýar. Häzirki döwür Türkmen adyny şek ýetmesin diýen terzde milleti tatar bolan ikinji hanymy öz gyzy bilen Russiýata Moskwa göçürdiler. Ýene de gelýän habarlara göre Haramdagyň bir näçe ýyl mundan owul Balkan welaýatynyň bir ýomurt gyzyny özüne oşadyrnyk içinde 3-nji hanym edip alypdyr. Ol zenan häzir prezident köşkünde Haramdag bilen ýaşaýar. Şu sebäbe göre de miras düşer serdar Miskun Sokoryň elmidama sussu pes ýüz gözi aljyranly görünýär. Jins deňligine bagyşlanan ýygnaklarda Birleşen Milletler Guramasynyň münberinden agyz doldurup gürleýän Türkmen resmileri ýurtda köp aýallylygyň ýoklugyny tekrarlaýarlar. Emma iş ýüzünde diýdim zor Haramdagyň dolanýan döwletinde erkek kişiniň ýanyna zenan maşgala orun ýok. Aýallaryň hiç birisini halka görkezmeýän Haramda olary öňerge dogurýan ýöneköý bir gyrnak hökmünde ullanýar. Ey Ilahi Emine Adan yolu, adan yolu Atlanalım, atlanalım Adan yolu,